Sunugu diýmek näme? Bilýärmisiniz? Ele alýalar da ýiti keteri. Lokko daşyň ähli artyk bölügün ýonyp dürüdýärler, ajap eteri. Hormatly prezidentimiziň halipa şägirtlik ýoluny täze öwüşün bilen dekeltmegi, medeniyet we sunugut ulgamyny işleýän adamlara aýratyn bir buýşluk bolup ýanlandy. Mollany petadynaky talipler çatyram halipa şägirtlik mektebiniň binasy. Bu ýerde zähmet çeken halipalaryň goýup giden keşpleri, olaryň suratları şu çatyra gireninde ferine dolýar. Şol halipalaryň çeken zähmetini, dürüdün keşplerini öwrenmek bolsa, şu çatyrda bilim alýan talipler üçin uly mektepdir. Teatr bir durmuş. Teatr adam ykballaryny açylyp görkezilýän owadan bina. Teatr her kim bilen iş döküşip bilýän jadyl dünýä. Teatr be sen öz öýüň. Ol biziň hemmämiziň öýümüz. Sebäbi berde seni dinleýän, sana düşünýän, seni gollaýan ajaýyp bir duýguly ýer. Duýgum adamyň hemişe hemrasy. Ol haçan gynanyny, begenini, şatlananyny, buýsananyny, käte gussalanyny iş döküşeti gelýär. Ol dinleýäti gelýär, ol gurlaýaty gelýär. Ine şu duýgulary, şu dünýäni, ine şu binada adamlara bagş edýän onlarça adamlar teatr dünýäsine özleriniň ykballaryny baglan, bütün ýaşaýyşyny, durmuşyny, dünýesini, bütün lükgölügini ne şu bina, şu dünýä bagş eýlän. Olar teatr sunugatynyň sütünleri, olar teatr sunugatynyň ägirtleri, halipalary. Şeýle halipalaryň birem özüniň aýratyn sesi bilen teatryň sesine ses goşan, aýratyn boluşy bilen teatra birnäçe keşpleri sowat beren adamlara ykbal paýlan Türkmenistanyň halk artisti Ogullardy Mehmet Guliýewa. Ogullardy Mehmet Guliýewa 1937-nji ýylyň 1-nji noýabryna Ahal welaýatynyň Kaka etrawynyň Artyk owasyny dogulýar. 1951-nji ýylda Artyk owasynyňky 7 ýyllyk mektebi tamamlandan soň, maşgaly ýagdaýy sebäpli Kaka etrawynyň Gowşut owasynyňky çağalar öýünde okuwuny dowam edýär. Ol 1956-njy ýylda şol wagtky Türkmen Owu Hojalyk Institututyna okuwy girýär. Emma ykbalyň emri bilen 1959-njy ýylda Moskwanyň Lunacharsky adynaky teatral institututyna okuwy girýär. Ol institutda halipa mugallimler Olga Ivanovna Pyzhova, Boris Vladimirovich Bibekowyň elini okuýar. Okuwuny tamamlandan soň 1964-nji ýyldan 1986-njy ýyllar aralygynda şol wagtky Amanqul Mämmedow adynaky ýaş tomoşaçylar teatrynda işleýär. 1986-njy ýylda bolsa Mollany adynaky akademik drama teatryna işe başlaýar. Biz Mollum bilen ilkinji gezek şu ýaş tomoşaçylar teatryny tanışypdyk. O wagtlar biz 1-nji ýyllyk talipdik. Şonu köpçülik sahnalara çykýardyk şu oýunlarda. Şonu ilkinji gezek görüşüm şu tanışdyk şu taýda.
Ondan bir de muallym bolup geldi institutumuzda. Şo wagt biz oýunlarda göremizde arzu edýärdik de şeýle o artist sahnada şeýle özüni erkin alyp baryp bilýän ödem eserlerin dürlü-dürlüligine garamazdan şu döwür eseri bolsun, Nusowy eserleri bolsun, Daşaryurt eserleri bolsun, şolaryň hemmesiniň höttesinden gelip bilýärdi. Özü şeýle gaty dogumly zenanly da. Özüm şeýle talapkärdi. Men ilkinji gedek şo döwür ýaşlamaşylar teatryna Magtymol Prag diýip oýun bardy. Şonu Magtymol Pragyň söýgülsi meňliň keşfinde görüpdim muallymyzy. Özüniň şu tutan ýerligi, taliplara bolan garaýşy, gyzlar bilen nähili işlemeli, ýigitler bilen nähili işlemeli, şonu gaty gowul ýetdi. Şolaryň her bir talibiň zihinine göre, şoňa göre işleýärdi. Käbirini käýemeli bolýar, käbirini öwmeli bolýar. Şolar ýaly her bir okuwçy nähili çemeleşmeli, şoňa gaty ökdedi. Teatr dünýäsine gadam atanynda seni ütgeşik bir bagtly pursatlar, bagtly doýgular emele gelýär. Sen bütün ýaşlygyňy, sen ömrüňi, sen geçen durmuşyňy pursatlar, ýatlamalar dogullyk bilen eýelip, seni bir heýjanly doýgulara salýar. Her artist bilen tanışlyk, her halipa bilen öz başda ilkinji duşuk sen hakydaňda müdümlük orun alýar. Türkmenistanyň halk artisti Oğullardy Mehmet Guliýewa. Bu zenan bilen, bu mehrim zenan bilen biziň duşumyz has öňrek. Teatr sunutyna gadam masman kak. Aslaka şu teatr uğru diýip okuw saýlap ilkinji gadamlar başlan döwrümizde duşupdyk. Durly vilayetlerden gelen bir 14 sany oglan gyz bolup synaglardan geçen artistlik uğruna synaw tapşyryp, onuň üstünlükli tapşyryp artistlik hünerini sapak almak üçin ilkinji jegedek, ilkinji sapakda, ilkinji mugallymy garaşyp oturdy. Şeýle birek-birege nätaniş ýüzler, tolgunyp oturan göz jagazlar, şeýle bir galpyllap duran ýürekler, asla şu jadil dünýäň ilk başdaky düşünürip bolmaýan doýgulary bilen, sabarsallyk bilen bizi okutjak mugallymy garaşyp oturan oglan gyzlar. Oğullardy Mehmet Guliýewany biz çağı wagtlarymyz türkmen teleýelimine gidýän kinofilmlerde görýärdik. Men orta mektebe oturup paýtatymyzda ýerleşýän Türkmen Döwlet Medeniýet Institutyna okuwa girdim. Ene şol okuwa gelen wadyma Türkmen Döwlet Medeniýet Institutynyň gapysyndan ätlen pursatymyz ene 1 sentябr güni men öz ýyllykdaşlarymyz bilen bir sınıp otagyna oturýak. Şo gün her haýtymyzdan bir her vilayetden gelen oglan gyzlar sen nerden geldiň, sen nerden geldiň, sen adyň näme, sen adyň näme diýip tanışlyk pursatlary şonu biziň hemmämizden bizi kim bolum okudorka diýip biri-birimize soru berýärdik. Häzir kim gelerkä diýip aktyor ustatlygyndan bir teatryň ince sirlerini bize kim öwredörkä, kim sapak bererkä diýen pikir ýörýärdi biziň hemmämizde de. Ene birdenem tırk edip bir köwüş sesi gelýär. Bu ses ayal maşgalankydygyny biziň hemmämizden bilip oturýarys. Onuň birden kapy dogumly açyldy. Kapydanam şeýle görmegey zenan girdi. Geýen eşigem özüne gelişip dur. Şunky ýadymda biziň muallymymyzyň egnine asman gök köýnegi bardy. Ýalygam asman gökdi. Geýen köwüşem asman gök, göterýän ýan torbasam asman gökdi. Özüniň bir hili bad howasy bilen harby adamlaryna meňdäp duran sesi bilen salam okuwçylar şeý diýip geçip oturdy. Bizim çekine salam. Bizim filmlerde görýän artistimiziň şeýle haýwatlygy, şeýle dogumlygy bizi biraz çekindirdi. Çünkü näme de bolsa ilk başta öz edil ene ataň ýaly mehrem adamlar okudup başlar diýen duýgy bir hil biz alan ýaly sebäbi ilk baştan bolşu bilen, girişi bilen, hatta salam berişi bilen
bizi çekindiren mugollum bizim öňümizde oturdy. Eke-ekeden tanışlyk başlandy. Salam, sen adyň näme? Sen näme üçin geldiň? Şu uğur näme üçin sayladyň? Hamala diýersiň edil şu wagt biz geriş seynerlerini syna tapşyrýan ýalyk. Ýogsa biz eýam geriş seynerinden geçipdik. Eýam biri şu bir näçe oglan gyýlan içinden saýlamamalydylar. Ýöne indi bu syna geriş seynerinden hem has talap edejidi. Men özüm çağa ýaly begendim. Sebäbi oğullarda Mehmet Kulüýwany ýaňky belleşim ýaly biz kino filmlerde oň ýerine ýetirýän keşiplerini çağa wagtlamys şeýle bir gowy söýgü mehr bilen seredýärdik. Şoňa meň däsimiz gelýärdi. Şolar ýaly artist bolasymyz gelýärdi. Şolar ýaly ilhalar keşipleri ýerine ýetiresimiz gelýärdi. Ol şonu bir zat diýdi. Aktyorluk käri kime gyzykly, hemem kyndyr diýdi. Eger şu wagtdan siz şu käre boyun bolup bilmejek bolsaňyz, şu käre ýüregiň bilen ýapyşmajak bolsaňyz, size maslahat berýän, şu wagtdan gidiň diýýärdi. Ýöne biziň hemmemizem şu käre öz ýüregiňiz bilen şu käre söýüp gelenmiseň, ýok molum biziň hemmemizem şu käremi söýüp geldik. Biziň hemmemizem ýaşlykdan artist bolasymyz gelýärdi. Şoň üçin şu käre geldik, şoň üçin şu käre saýlap aldyk diýdik. Onu diýmek, şundan başlap siz men her bir aýdýan zadyma üns berip dinlemeli. Men her bir öwredýän hereketlerime üns berip seretmeli ýa-da. Bir de şeýle bir göller bakýady. O göllüň öňünü ýekeci bärden gaýtma, ýekeci bir yalan, ýa bolmasa ýekeci düşünüksüzrek sözler sıpmaýady. Ne şu wagtky Türkmenistan gat gadynan artisti Bäwul Halekowa da bardy. Onuň näme üçindir şol gün dogul tanışyp ýetişmediğimiz üçinmi ýa başga bir sebäplere görämi? Bäwulyň ýüzi biziň ýüzümizden bir hili çıtygrakdan gelen gamaşyra otur şeýdip ýa şu wagt tolgun şu bäwulyň ýa bolmasa da başga bir zat hakynda pikir edýär. Onsoň sowal jogap bäwule geçdi. Odan bäwulem başyny dimdik tutup şeýdip oturdy. Ondan oglardy oğlum sen adyň näme? Oğlum Bäwul. Bäwul näme üçin sen gaşyň çıtyk diýdi. Durdy da ýa Bäwul aljyrady, ýa da şoň bar jogap berip bilişi boldy, ýa da şoň jogap boldy. Olam bir hil bady howalyk bilen men bolşum şeýle diýdi. Oğlumyň soňky jogaby biziň hemmemizem şeýle bir çekindirdi. Hemmemizem şeýle bir hatda gorkudary derejede tolgunurdy da. Diýdi, men sen bu bolşuňy ütkederin diýdi. Bir hil haýbat ähňini aýdalan şol söz biziň hemmemizem şeýle bir çekindirdi. Ýöne dogrudanam mugalym sözüne durdy. Ol biziň hemmemizden bolşumyzy ütgetdi gowlugy. Bizdäki çekinjeňligi, bizdäki gaşymyzyň çytylyp durmagyny, bizdäki özümize bolan ynamsallygy, bizdäki käbir zatlara düşünmän duran sowallamyzyň hemmesini mugalym aýyrdy. Bize teatr hakynda, teatr sanatynyň şeýle bir mukaddeslik hakynda, oňa bar lükgölüň bilen berilmelik hakynda, oňa çynyň bilen berilmelik hakynda, o ýerde hiç il gaşyň çytman, ýylgyrmak hakynda, mehr hakynda, söýgü hakynda, adamlara gowluk paýlamak hakyndaky duýgular berdi. Okap ýörkak bir zat ýadyma düşýär. Men maşgalam Ejebay Hatim bir toporda okuýadyk. Şo wagt 1-nji ýyllyk talipdik. Onuň Ejebay bilen biz gowy görüşýärdik. Onuň bir gün Ejebay'a häýetdi. Ay menem mollumam Ejebay kimiň gowy görüşýärimizi bilmeýär eken. Onuň menem mollum gyýgyrmaň, näme üçin gyýgyrýaňyz? Diýdim, sen näme, sen näme goşulýaň? Tapakdan soň çagyrtdy, men näme diýsem o arkasyny tutýaň diýdi. Ay mollum diýdim, şeýle gowy görüşýäs diýdim men. Onda da diýdim, men käýämdi diýdi. Seýleň çykarman, otur, näme aýtjak bolsaň men gelip özüm aýdardyň diýdi. Bor mollum bagyşlaň diýdim menem. Mollum bize teatr hakyndaky
durmuş hakkında ähli sowallarymyza jogap berýärdi. Bir gedek şeýle bir sowal berdim mugullama. Mugullum näme üçin şu teatr geýim atgyşdan başlanýar diýen söz var. Şo jümle näme üçin? Ortaň mugullum bize gowy edip düşünürdi. Teatra işe gelen artist özünün ähli oy aladalaryny, özünün şahsy durmuşyna ähli wakalaryny gapyň aňarsyna goýup gelýär. Gahrmanyň eşigini geýnenden soň ol özünün ähli aladalaryny hemme oý pikirlerini taşlaýardy, gahrmanyň dünýesi bilen bolýar. Ýöne hemişe okuwçy mugullumyň ähli aýdanlaryny gulagyna hemişelik alyp galmaýan bolmaly. Näşeýle bir waka boldy. 2-nji ýyllyk talip wagtymyzda bizim sapaklarymyz haýsam bolsa bir eserden bir bölük alyp şonu öz başda ýerine ýetirmeklik ýumuşyny geldi. Her talip öz gowy eserinden bir içgipletmen alýar, onuň şonu aýryp bermeli. Onu taýýarlanyp, mugullum öwretdi, taýýarlyk gördi. Ýazyjy Nargyl Çojogeliewiň Bagyşlaýarym romanyndan Läle geliniň oýlanmasyny alypdym, içgipletmesini. Läleň öz durmuşyndaky bir tolgunurjy waka, oň şu wagtky ýagdaýy, men alan bölümdäki ýagdaýy, şeýle bir beçak tolgunýa, hatda özüniň içini dökýän ýeri, gussalaryny dökýän ýeri. Ondan bir gedek sapaga geldik, bolýan şu gün men bir zada keypim ýokdy. Oň şeýle bir tolgunyp götürdüm. Mugullum sapaga geldi. Şu mugullum bir häsiýeti bardy. Haýsymyzdan bolsa birimizden aýtman, sapaga çağıryp bilýärdi. Odan haýsyňyz sapaga aýtjak diýdi, birdenem şeýtdi, meni çykardy. Hawa diýdi. Menim tolgunyp çykdym, elimi okalap durdumda başladym. Onu bir adam begendim, sebäbi men şu wagtky ýagdaýym, edil şu wagtky tolgunyp durşum, Läleň ýagdaýy bilen gawat gelýärdi. Şoň üçin bir tarapdan diýdim-de, aýdyp başladym. Dayanç, bilýärmi? Sen bilen ilkinji duşanmyz ýadyňdamy? O wagt sen kerip çuýadyň. Günüň çoğuy sen egleňde ýagyrnyňa düşýärdi. Sen şeýle bir işleýärdiň, maňa ünsem beren okduň. Garaş etip başladym. Soňlugy bilen şu wagtky öz halym boýunça aýdyp ugruşymy birden aglap başladym. Asla şo gün özümni men bir hili gamlanyp oturdum, öz durmuşymdaky waka bilen baglanyşykly. Garaz hem şo Läleň sözlerini aýdýan, hem aglaýan, hem içimden begenýän, aglap bilýänligimi. Ýani gowy aýtdym, häzir mugullum men öwür, näçe edip okamaly, ýürejiňiz bilen okamaly, näçe edip aglapçyk okamaly. Gördüňizmi, öwrüniň şundan diýer diýdim. Birden dymyşlyk boldy. Onuň ullandy men alada. Hawa, aglap boldyňmy, şumjat boldyňmy diýdi. Näme öz şahsy meseleň bärde getirip boýur ýaş tokup men gözümiň öňünde şumjaranyp durdyňlar diýdi. Başka yer tapmadyňmy aglamaga diýdi. Be. Anynny göz ýaşyň sypyrda maňa gowy edip Läleň ýagdaýyny düşünürip ber. Maňa heriňiz öz ýagdaýyňyzy getirmeň bärik, Läleň ýagdaýyny getiriň. Sizde näçe gedip öwredilýär? Teatr geýim atgyşdan başlanýar. Teatr sen öz şahsy oy, hyýallaryň ulanylýan ýeriň däl, öz duýgularyň dökülýän ýer däl, bäde gahrmanyň dünýesi bilen ýaşamaly. Men mugulluma şeýler haýran galdym. Mugullumyň talibin şeýle tanaýşyna, şeýle bir içkin tanaýşyna haýran galdym. Ýogsa şu wagty mugullumdan başga biri men halymy bilmezdi, bilmedilerem. Ýöne mugullum bilen haýsam bolsa başga bir zada gynanyp Läleň sözleriniň üstü bilen öz halymy aýdyp duranymy düşündi. Hemem maňa düşünürdi. Şondan soň öz şahsy durmuşymdaky ýagdaýlarymy sahna getirmejek bolýan sebäbi men mugullumyň maňa aýdan sözleri. Men şu wagty gulagymda galmadygam bolsa, indi men aňymda hemişelik bar. Teatr geýim atgyşdan başlanýar. Haçan sapak guturan wadyna ol öýüne gitmäne howlumyzdy. Umumy ýaşaýjyny ýaşaýardyk. Edil ýokary okuw mektebimiziň ýanyna umumy ýaşaýjymyzdan bardy. Umumy ýaşaýjymyzda gelerdi, biziň bilen aharlanardy, iý içerdi. Sunut barada şeýle gyzykly gurrunlary bererdi. Biz hem oňa öz başymyzdan geçen wakalar gurrun bererdik, gülüşerdik, degişerdik. Ertesi ýerden ýene okuw bar ýat bolýar. Ol ýerine agrasy. Biz muňa düşünip bilemizdik.
Vay, tün moluma umumi yaşayacağına şeýle biziň bilen gülüşüp degişip otyr, biziň bilen edil var, özümüz ýaly, öz joramyz ýaly, bugun bolsa başgaça. Umuman oglardyň mugallym bilen her hilek ýagdaýda da bize gyzykly. Mugallymyň soňa waka ýugoşluk bilen bize gazaply görünen, bize bir zabun görünen dünýesi mährem bolup başlady. Sebäbi bir gözünü özünüň bolşunyny haybatly görünýän bir hili nikabyň aňyrsyny şeýle bir enelik mehri bar ekeni. Mugallym bizi soňa waka soňky ýyllarda edil çagat ýaly görüp başlady. Biz muňa düşündik, barybir şol talap edejiligini goýman, barybir bizden edýän tutuşluk gölümiz bilen berilmekligimizi talap etmesini goýman, biziň bilen bir hili köpür salady. Mehr köpürsüni, ene köpürsüni. Biz onu her wakada, her bir bolup geçýän biziň bilen durmuşymyzda, mugallym bilen bile gatnaşygymyzda görýärdigem, düşünýärdigem. Günlerde bir gün sapaga 1 saat, 1,5 saat wagt galanyrda, şo wagty gapkakly umumy ýaşaýjyny taýýarlanyp oturdum sapaga. Gapkakly, menim gyýlan bir ýerde durýup, gapyň aşdynda geri beriň diýsem, mugallym dur. Men şeýle bir tolgunnum, mugallymyň umumy ýaşaýjyny, onu da men otoguma gelmekligi heme uly hormatdy men üçin. Heme bir şeýle bir tolgunurjy waka boldy, hem bir düşünüp bolmaýan bir düşnükli ahwallary başdan geçirdim. Aljaradym. Mümkinmi? Dedim oğlum. Salam oğlum, gelin geçin. Ay, sapak başlamagyna biraz wagt bar, irrak gelipdirni, soglaýdym dedi. Şo wagt men düşünýän, mugallym irrak gelenni, ýöretem mugallymyň otagy bar, mugallymyň başga dynjalmagy ýeri bar ýöni mugallymyň bilesi gelen bolmaly. Sapak başlamaka 1,5 saat öň talip näme bilen meşgullanýar. Talibiň öz okudan daşky dünýesi, oň ýaşaýyş şertleri, asla talibiň otagy nähili. Oň mugallym geçip oturdy. Menim oturdum. Nähe çay hödüretmelimi, kofe hödüretmelimi, nähili alzırap durşumy. Dem bole oturup häzir men gitjek diýdi. Ondan şey diýip mugallym otagyň içinde synlap başlady. Menim synlap başladym. Hamala diýersiň öz otagymy birinji gezek synlaýan ýaly. Diwarda da bir näçe suratlar asylyp durdy. Tebigatyň suraty, güllüň suraty, dünýä belli suratkeşliň bir näçe suratlar bardy. Inni men şo wagty şo suratlara seredip mugallym şo wagt näme pikir edýär diýip galym bir alada. Indi şo suratlar şo asylyp duran ýerine gelişýärmi? Wagt şu surat asmalan diýär ekenim. Şoň gapdalyna o gapdallakyny oýaýmal kenim. Görmänlerine şeýdip tolguny oturşumy mugallymyň gözleri bilen men öz otagymy sylnatym gelýär. Şu wagt mugallym men şu asan suratlaryma näme pikir edýär? Umuman gollaýam, ýa-da muň renk saýlaýyşy nähili, ýa surat saýlaýyşy nähili, ony bu nire diýip oturmka şeýle bir tolgunyp çyk titräp çyk oturýar. Mugallym hiç zat diýmedi. Ýöne henede bugüne çenli mugallymyň şu wagtky pikirlerini bilesim gelýär. Egerde mugallym şol wagt sen şu suratyň gelişmeýändir, bunu aýyrdy, bunu goý diýse men şu wagt ederdim. Sebäbi mugallymyň hemme aýdýan sözleri biziň üçin kanunly, ýazylmadyk kanunly. Sebäbi biziň üçin mugallym hemme zady bilýärdi, durmuş hakyny, okug hakyny, biziň öz dünýämiz hakyny. Hatda men öz bilmeýän zatlarmy men gözlerimden okap, men içki dünýämi bilýärdi. Şoň üçin häzirki ahwalatym, şu wagtky ýagdaýym mugallymyňky dogrudy. Eger mugallym şu suraty aýryp şunu goý diýse, ýa şunyň gelişmeýändir, ýa-da şeýle bir gowy gelişipdir diýse men juda begenjekdim. Ýöne mugallym hiç zat diýmän. Soň bile sapaga gittik. Soň dowam etdik. Ýöne şu günkü waka mugallymyň men otagyma gelmekligi şu wagta çenli men durmuşymda iň bir ýatdan çykmajak günlüň bir hökmüni aňymda galypdyr. Henede bugüne çenlim şu gün men şeýle bir tolgunmak bilen şu wagtam mugallym şu men suratlarym hakynda näme pikir etdik, men otagym hakynda näme ýatlamasy galyka diýen soraw men aňymda henede bugüne çenli dur. Can. Okular mı?
O hiç yerde okan ok. O ne öyle okanak? Hani okuyan ip yazıyordun ha? Yadi. Ehlimi de Allah'tır. Koan kurtulu bolli. Yıkıldım. Yıkıldım. Eşim! Yuvasıra, onun yönü kahar geleyen. İyi ver. Kakam pakir okuyor yollarını, alim mullik sarga. Bizim aramızdanım ılımlı çıkkın ipti. Görüyanın finne ne? Kakam meni uğradığına adam mollikti. Durmuş sılsır mıllar öz ornunu taptı etti. Yakşam ornunu tapsın. Yatak süpürücü. Onun Moğolum bilen biz Moğol Nepes teatrına da işleşmeli olduk. 1993 yıl Aşgabat şäherinde Nowruz 93 diýip halkara teatr festivali geçti. Şonda daşary ýurtdan teatrlar geldi. Grek eseri Yevripiýiň media oýununy, şu mediaýan keşfini ýerine ýetirdi Moğolumyz. Biz öňkü görýän keşplerimizden başga da ol bir pazgaly waka da şonu şeýle bir şu keşfir ýerine ýetirdi. Olin şonu şu birinji baş bayraga münasip boldy şol oýunumyz. Şol baş gahrymanym ogullardy Mehmet Guly body. Men Iqbal Nesibem Moğol Nepes adynaky akademik drama teatrına çekdi. Talip ýoldaşlarymyň hersi ýurdumyzdaky teatrlaryň birine siňip gitdi. Men olsa bagtly talip ýokmyny özümiň halypam bilen bir teatrda işläp başladym. İlkinji tanışlyk şeýle bir ýakyn gatnaşyklar bolup başlady. Men Moğolumyň ýene bir täze dünýäsini açdym bile işlemek bilen. Indi bilece işläp başlanmadan soň men pikir etdim her gün Moğolum maňa eýle bolmaly, beýle bolmaly, teatrda özüň eýle alyp barmaly, beýle alyp barmaly diýip günlük diýen ýaly özümiň sargatlaryny berip durar öýtdim. Ýok, beýle bolmady. Teatra işe başladym, hamala diýersiň meni tanamayan adam ýaly özüne alyp barýardy. Men düşünmedim. Bir tarapdanam mende bir hili rahatlyk emele geldi. Çünkü nire barsaň seni bir hili syna galýan ýaly idarlap duran göller ýokdy. Ya bolmasa da sen näme iş edýäň, näme hilek edýäň, dogry edýäň, näme dogry edýäň, günlük diýen ýaly saňa sowal berip duran, seni günlük diýen ýaly hasapdan geçirip duran adam ýokdy. Ýöne barbyram Moğolumyň näme tanış adam ýaly özüne alyp barmasy meni geň alyrdy. Emma beýle däl ekeni. Soň ýoşluk bilen Moğolum bilen biziň teatrdaky dünýämiz birigip başlady. Bir gedek şeýle bir sahna oýuny bardy. Moğolum şu ýerde baş gahrymanyň keşfine çykyş edýärdi, Medea atly. Şu ýerde biz köpçülik sahnasyny gaýrlar bilen Moğolumyň baş gahrymanyň keşfine çykyş edýärdi. Ondan şu ýerde şu sahnanyň bir bölegini bir ýeri bardy. Sallanjakdaky çağajyklar bilen guruluşýan ýeri. Onuň bir mehriban enen çağajyklar bilen gussaly guruluşýan ýeri bardy. Oňa bizim gapdalyna oturýar, hudaýja, bizim hudaýja. Oňa Moğolum elini şeýden wagtam gapdalyna töweregine gaýlar gidýärdiler. Ol oýuny talip wagtymda men köp tamaşa edipdim. Ýöne bu wagt men şeýle bir goloýjakda 1 metr aralykda Moğolumyň keşp canlanýaryny ýok, keşp canlandyrmagam däl, Moğolumyň ýaşaýyşyny gördüm. Elini şeýdi, gaýlar gitdiler. Sebäbi Moğolumyň şeýle goloýjakdan zarynlaýyşyny men birinji gedek gördüm. Men oňa şeýle bir ýüregim bilen berilim, edilmeň öz ejim jiglemiň ýanyna
şeýle bir darynla oturan ýaly boldy. Şeýle bir duýdum, şeýle bir goloý gatnaşygy. Asyl mugallim ne tanış ýalyk özüni alyp barmak bilen sahna çykandan soň mendäki mehribanlygy düzdü, oýardy. Maňa gözü görünmeýän ýük çekdi. Soň o waty ol artist tökmünde ýeke jöz galmaly. O zaman benim men şu özüm galyp mugallimy şeýle synlap oturanlygymdan men gitmeligimden aslan men özümi ýatdan çykardym. Men doldurkum bilen mugallymyň dünýäsine syňdim. Ondan ol bar Usat Halipa özü şu ýagdaýda ýaşap duranım bolsa men gitmeýän şeýdi oturan görüpdir. Ondan balalam hasidin edil şeýle bir uwudun meňziňiz diýip şeýdi oturka maňa şeýdi seretdi. Men düşündüm. Men gitmeligimi düşündüm. Men beýdi oturmalygymı düşündüm. Ýöne maňa göz ýaşly gözleri bilen balkylap duran gözleri bilen maňa bakdy. O bir wagtky haýwatdan, bir wagtky badhuwalykdan, bir wagtky bize bir hil gazaply görünen gözlerden namşan ýokdy. Ol şeýle bir mehriban, şeýle bir duýguçul, şeýle bir eziz gözler. Men şonu düşündüm. Indi men mugallim bilen gatnaşygym şeýle bir gatnaşyga geçdi. Kärde şökmünni. Demek men oňa bile ýollaş şökmünni. Bilece işleýän indi uly ýolu, giň ýolu bile çykan, el tutuşup öňe gitmeli. Özüm mugallim bilen bilece öňe gitmeli. Ýollaş şökmünni ýola çykanlygymy düşündüm. Demir ayal diýip bir oýnumuz bardy. Şonu demir ayalyň robot da şoň keşfini şeýle bir ýerine ýetirdi. Hakykatdan hem sahnada robot gelip görünýärdi. Sahnada bile oýnayan ýollaşyny şeýle talapkär çemeleşýärdi. Men özüm bir sahnada işlämseň hasam göz ýetirýän eken, mollumçylyk döwri başga mollum öz mollumçylyk talaplaryny diýär. Emma sahnada sen bir eseriň içinde gahrymanyň keşfini ýerine ýetirýäňde, şonu özünden hem talap edýär. Ýöne sen artist hökmünde senden hem şeýle güýçli talaplar edýärdi. Sahna çykanda janyň teniň bilen ýapyşmalygyny öwredýärdi bize. 4 ýyllap ýokary oky mekdebinde okan bolsak, şo 4 ýylyň dowamynda mollumyzyň her bir oýnaýan keşfine günni barıp tomaşa ederdik. Günni de bir zatlary öwrenip gaýdardyk. Täze her gedek mollum sahna çykanyna her gedek täzeçe birinji gedek sahna çykýan ýaly, birinji gedek tomaşaçyň öňünde oýnaýan ýaly oýnaýardy şo keşplerini. Bize de şonu maslahat bererdi. Siz bir keşfi ýerine ýetirersiňiz, teatryň sahnasyna baranyňyzda şo keşfi bir 50-nji gedek ýerine ýetirýän bolsaňyz hem her gedek täzeden birinji gedek ýerine ýetirýän ýaly edip oýnamalsyňyz diýip maslahat bererdi. Daşarut eserlerinin gahrymanyny oýnanyna da şolong eşiklerini, şolong şu döwrüň ýöreýişi, oturşy, turşy öňe alyp barşy. Haýsy eserem bolsa, daşarut eserem bolsa, şoň taryhyny okan. Taryhyny okamasaňyz, şonu bilmeseňiz, göz getirip bilmeseňiz, ol keşfiniz ýerine düşmez diýip şolar ýaly bizden talap ederdi. Onuň bir gedek şeýle bir waka boldy. Okaýan pursatlarymyz bir şol okuw mahaly bir näçe gysgaçyk sahnalary işleýärdik. Bir uly gowrumly bolmasa da kiçirek gowrumly oýlaň üstünde işleýärdik. Ene şonu halipamyz oğlurdy Mehmet Kulýewa magtumly Praha hakyna şeýle bir oýun oýdy. Şol oýunda da bir gyz maşgalan, ayal maşgalan keşfi azyrakdy da. Bizim şol ýyllykdaşlarymyz 5 tany gyzdyk, galalarymyz hem oğlanny. Şonu 2 tany gyzymyza keşp etdiýärdi, galarymyza ýetenok. Onuň bizim bir hili bizim hem oýnasymyz gelýär. Ýaş, hyjyly bir sahnada keşp döredesimiz gelýär. Mollumyzyň her bir aýdan zadyny şo sahnada keşfimiziň üstü bilen şo mollumyza görkezesimiz gelýär. Onuň mollumyz şol keşp paýlap otyrka, ane plany saňa şu keşp, plany saňa şu keşp diýip paýlap otyr. Onuň 2 san zenan maşgalan keşfini teatrda bir keşfi 2 san artist bellenilýärdi. O ýerde de 2 san gyzymyza 2 keşfi berdi. Indi maňa keşp galmady. Indi menen bir hili gözleme dolly ýaşdan
Olara keşp etti, maňa yetmedi. Indi men oýnama lämika diýen pikir kelläme geldi. Ya molim menne bir hili artistçilik ukyby pesräkmika ya pes görýämika diýip pikir kelläme geldi. Şol gözüme dolan göz ýaşlamam gözümden syrıp başlanırdı. Onu maňa şeýle seretdi de, "Gülşat, näme üçin aglaýaň?" diýdi. Şeýle gürleýärdi, pert gürleýärdi. Menim hiç satdy gürläp bilmedim. Ol aňdy. Senen tek men aýtsak sözleme seret diýdi. En tek men gutoramok keş paýlap näme üçin aglaýaň diýdi. Onuň maňa şonu meňliň jigisi oğlan jigisiri. Oğlan jigisiniň keşfinden anne. Men muňa hazam bir hili, hazam aglap başladym. Näme üçin men oğlan keşfi ýerine ýetirmeli? Haçan men gyz keşpler barka, näme üçin oğlan keşfi ýerine ýetirmeli? On molima diýip bilemok, ýöne ol men ýüzümden, gözümden men okanyrda. Onuň şey diýdi, Gülşat diýdi. Artist bolsaň diýdi, durly keşpdäki adamlaryň keşfini ýerine ýetirmeli bolýaň diýdi. Şu wagt men saňa diýdi, şu keşfi näme üçin anandym diýdi. Şu keşfi sen ýerine ýetirip bilersiň diýip anandym diýdi. Eger sen şu keşfi diýdi, ýerine ýetirip diýdi, tomoşaçyny meni anandyryp bilseň diýdi. Onno diýdi, men diýdi size geçýän sapaklanmaň, men size öwredýän zatlamyň ýerine düşdigi hasap ederim diýdi. Düşündiňmi diýdi. Menim onu da öýkelem bolsa bolýar diýdim. Onuň biz şol magtumuly oýunyna başladyk. Men şu keşfiň häsiýetini molumyz düşünürdi. Onuň şol oglanjyň bir eşiklerini geydim. Onuň şol oglanjyň häsiýetini öwrendim molumyz maňa. Muny ilk döwme öwretdi. Bir hil gyzygy uradym. Hazam bir hil gyzykly boldy men üçin. Onuň şonno diýdi, sen diýdi, şol oglanjyň diýdi, äheňini gyzyň sesine däli oglanjyň sesine gürlemeli bolarsyň diýdi. O zatlaram ýadyňdan çykarma diýdi. Sen diýdi, şu zatlary diýdi, şu okaýan wagtyň öwrenseň diýdi. Haçan teatra baranda şolar ýaly keşpler ananylsa diýdi. Hiç wagtam kynçylyk çekmersiň diýdi. Doğrudan halipamyzyň bize şol wagtky öwreden zatlary, aýdan zatlary häzir men gulagymda ýanglanyp dur. Maňa bir keşp paýlananna men şu öz halipamyzyň Olurdu Mehmet Kuliyowanyň aýdan sözleri birlaý gözüňden geçirýänne. Okudup başlaýardy. Şo içinde ýa-da uraklaň baryny bilse, birdir, ikidir tapawdy ýok. Hemmemizi ýerimizden tudurýardy. Bir näçe şu misal üçin 10 mäşgul 20 mol hemmeni alga diýärdi. Alga gara suw bolýak diýip. Soňra maşyklar etdirýärdi. Inni ýaltalyňyz tutmaz, innamlaňyz açyldy, ganlaňyz aýlanyp başlady. Inni başlar işe diýip, şeýdip işleýärdi. Soň elini okan okuwçylaryň köpüsem şu wagt Türkmenistanyň halk artistleri, at kadanyň artistlerini manasip bolurlar da. Bir keşp tapşyrýar-da. Her kime sen şu keşpde çykyş etmeli, keşp tapşyrardy. Ýygyndam diýerdi, şu eseri okudyňmy? Hawa okudym. Okan bolsaň şuňa sin ýazyp gelýärdi. Şol sen döretçok bolýan keşfin haýsy döwürde ýaşapdyr. Waka nirede geçýär. Şoňa sin ýazýar-da. Olam näme gerek? Biz o wagt ýaş bolamysyň kän düşünemi ýoksoň düşündirýär-da molumyz. Şol atlar şeýdip ýazyp gelýärdik golyn. Doğrudan özümüz duýup başlaýardyk şonu. Sen şu keşfin şu hüdürlünün ýagdaýyna girmäge gaty uly mümkinçilik berýär-de. Şolar ýaly tilsimler bilen bizi okutdy da. Çöş, salamu aleyküm. Wa aleykümesselam. Ay berekella. Oy, ahy bu gelen men kıydym ya Allah. Wah men oğlacığım gelipdir, kıyıcağım gelipdir, hani gelýärik. Seni tapar bir yerin ağırtayım. Wah, akıllıcam men. Obutanjam men saňa dönen. Ece, Cana. maňa beni Petre gelipdir. Wah, aklyňa dönen. Ölüm owadan ýalpylapdy. Wah, saňa dönen. Owadan ýalplarym gelipdir maňa beni. Ece, maňa beni kantam geläpdir-de.
Ay berekellahıydım, köp hava getirdin. Yeniden mi tazelik var? O Beşmağan tanıyanız mı? Oğul? Son oğlu gelecekmiş, hat gelipdir. Ay tüvölüm. Oho, yende bir tazelik var. Düşmanı Voronezh'tan kovup durdu. Şu sehel bir yana kıysar aydın, ya bir parla aydın, qaterbet kayadi, qaterbet kıygır yadi. Siz yaş oğlun, yaş kıyılır, dimdik bolup oturmalı, seslenen çapılacak atyalı olmalı siz deyip. Yani özü şu bizden son talep ediydi, yani özüm okudu da, işte de, durmuştu da, dimdik gediydi şey, yengil kopyadi. Oğlum bize tesir ediydi. Eski yaşanam olsa, men yengil kopuşun deyip, şu işlerine de son gali. Men entek moğlumun, şu mene yadadım, han bir deyince alayın, men diyenini görüm ok. Şu ödüm diyet de, şun tunotun ışığına düştün, ediyen iyisinden lezzet alıp işlesen, adam yadamı ya, gayta işlep biyörke deyince alaya diyette. Men şun al lezzet alayan, sizem şu derece elçek olayan niyette. Halipalan diyenini ediversen, beriyen maslahatlarını alıp, şonum durmuşa geçirip, dinlep, eşitip oňman, şonum durmuşda da öz hareketleň bilen, boluşuň bilen etjek bolsaň, özü şoň enlik bolup girýän eken. Soňundan sen şu gysarıp oturaýyn diýsen hem oturabilen ok. Ya bir ýaltalygam edibilen uygunlaşýan eken bedeniň, talipleň hem hersi bir hili, hersiniň üýtgeşik häsiýetleri bar, dürlü. Ýöne şolaň hersiniň hem şolara nähili çemeleşmeli. Şolaň hersini aýratyn, üns berip, yan kaysmayan şu, her okuwçy bilen aýratyn, ýadaman, ýaltanman işleýärdi. Şo moğlumdan öwrenen dağıtlamız, biz şu wat Türkmen Döwlet Medeniýet Institutuny öz taliplamyzda da şol halipalardan öwrenen dağıtlanmady. Soň öz işlän, öz tejribemizden goşup şu taliplere başardığımızdan geçirjek bolýarsa. Käwat bir ýyllikdaş oglanlarymyzyň, gyýlarymyzyň häsiýetini aýdyp güllürerdi, ne sen şolar ýaly häsiýetiň bar, ne sen öýkelek, ne sen köprek gülýän, sen şu gülkünçli wakalar sahnada oýnak görkezsene diýip, şolar ýaly wakalaram bolup geçýärdi. Talip döwrümizde mugallim biziň bilen bir edekede ýola goýdy. Her gün diýen ýaly akşamlaryna ýurdumyzyň paýtagtynda ýerleşýän dürli teatrlara oýun bermäge diýdi. Şu mollny petatyndaky teatr bolsa, biziň üçin mudama gapy açykdy. Çünki bu ýerde biziň mugallimimiz işleýärdi. Bizi şeýle bir garşy alýadylar, işgärleri, hamala diýersiň mugallimiň öz çağalary gelen ýaly. Onsoň her günkü görülen oýuny ertesi gün sapakda ara alıp maslahatlaşmak däbi bardy, inniki sapakda. Şol oýunyň gidişi hakyny, gahrmanlar hakyny, galy berse de oýun näme üçin goýulypdyr, maksady näme? Herimiziň özümiziň pikirimizi mugallim içkin soraýardy. Ondan günlerde bir gün mugallimyň öz gatnaşmagyny gartaşan aýalyň keşfi, ýaşuly dinan bilen ýaşuly adamyň arasyndaky gatnaşykdaky şeýle bir oýun görkezildi. Boýdan maşa diýen ýaly mugallimyň özü şol sahnaň dowamyna çykyş edýärdi. Biz onu höwes bilen tomoş etdik, ýürejimiz bilen gördük, ünsli, täbi heme oýun gyzykly, heme bilýärdik ertir, mugallim bizden sorajakdyr. Ondan ertir şeýle ýarym aý bolup oturup tapak geçýärdik. Onu mugallim geldi, tapaklamyzyň arasyna şu düýünkü görülen oýun hakda söhbet başlandy. Ondan herkim nähili gördü, herkim öz pikirini aýtdy. Ondan aramyzda aman diýen bir ýollaşymyz bardy. Ondan mugallim mümkinmi diýdi. Sowal berdi. Hawa sora aman diýdi. Mugallim şu siziň gahrmanyňyz näçe ýaşlaryna aýaly idi? Olam aman düşünmedim. Şu siziň gahrmanyňyz, şu sahnada gahrmanyňyz öýdi. Olam aý şol men töweregim 60 ýaşlaryna. Näme oluyor? Mugallim yaman çalt ýöre ýara ýollaydy. Kim?
Oğlum siz çalıp görýäňiz diýip aýdyp bilen okda. Eşe sizin gahrymanyňyz diýdi, sahnada diýdi. 60 ýaşyndaky aýalem ol diýdi. Bir haýalrakdan hereket edäjek ýalyp golun gaharlanyna da diýdi, bir aljyranyna da, tolgunyna da bir virt edip ýaman sahnada çalt-çaltdan ýürýär. Bir açyk haýalrak göräýse, hazam gowy bolardy diýdi bolan. Aman diýdi. Şu wagt men näçe ýaşymda? Men şu 60 ýaş töwereklerin, ama oğlum şu töwerek 60 ýaş töwereklerdi. Sen haçan men hayal ýürüýänimi gördüň diýdi. Ine men diýdi, şu wagt durmuşda. Men ne sen kirmünçe men garryşaýlym diýdi. Men hayal ýüremelimi, hayal pikirlenmeli, hayal hereket etmeli şeýlem sen pikirim boýunça diýdi. Ine sen aman diýdi, garrardyň diýdi. Sen eliňe 60 ýaşynda hata al. Sen hyk joklap görü, sen hayal hereket et, oturundu, turundu, asıl ädmädäňde sen zordan äd. Bolýarmy? Ýöne men beýtmeýän idi. Men gahrymanyň hemmesem hyjyly ruh bilen dedi. Aman doğrudan soru berende. Şu şeyler ökünlü. Ol diňe bir şey diýmek bilen batly jogaplar bilen ruh bilen jogaplar bilen bizim özümüzi ruh bilentligi çağırýan ekeni. Hakykatdan adam näçe ýaşanlygyna garamazdan oň içki dünýäsiniň ruhy oň daşyna çykýar. Özüniň bolşuna çykýar, oň hereketlerine, oň ädimlerine çykýar. Sahnadaky bolşuna, öz durmuşdaky bolşuna çykýar. Oň öz dünýä garaýşyndan şol adamyň ýaşaýşy emele gelýär. Häsiýetlerinden oň bütün ykbal düzülýär. Muallim şu tapakda bize şonu düşündirjek bolan ekeni. Türkmen Döwlet Medeniyet Institutuny öz halipalarymyza meňdeş talipler görýän. Men geljekde oğullardy Mehmet Gulyboy ýaly artistler çykar diýip tama diýenler. Sebäbi bizim halipalarymyzam Türkmenistanyň halk artisti Ata Alow, Hacı Anna Mehmedow, Çary İhsan Gulybow, Nura Allaverdiýew, Gülmurat Amanow, Oğulcan Niýazberdi we şularam bize diýetde, siz özüňiz kime meňdiýäňiz? Özüňiz kime meňdiýäňiz? Şu wagtdan şonu biliň diýetde, onuň şu ýol bilen gider özüňizi halipa saýlaň, özüňizi halipa tutuň, öz ýanyňyzdan. Kä wagt şu ilçine diýerler de, bir sahnada bir hereket edýän bolyn, şu halipalar görün artistler diye moğlumun bir häsiýeti görünüp gitdi diýerler de. Onu ýörüýteden ok sen. O sebäp sana ýankaýsmaýal enlik bolup geçenne. Gepleýiş äheňlerem girýän eken. Sen o öýküniň ogam aslynda sunwatda öýkünmek bolmaýar. Ol öýkünmek sunwat däl ol. Hödürlenen ýagdaý bolýar. Mysal üçin men başyma şu ýagdaý düşdi. Yine biz halipalarymyzyň bize öwreden dady. Sen Muhammed Guly sen ýöne şol sen oýnaýan kesbiň şu eserde ýazylan waka sen başyňa düşdi. Men şonu näme derdim diýip şey diýip oýnasaňyz tomoşaçy ananaram, dinlärim, görürüm, özüňem lezzet alarsyň şondan diýip. Bir güniň boş geçirmeliler. Elimizde şu haýsy kesip analan bolsa, şoň bilen hem ýaşamaly. Durmuşda her hildat bolup bilýär. Aradalygynem bolýar, saatlykynem bolýar. Ýöne sen şonu sahna çykanda daşyna goýup gelmeli, sahnada etmeli, işin etmeli, ünsüň bolmaly, duýguýuň bolmaly diýip şolar ýaly bize sapaklar berýär boldy. Bizim muğullumun elini okan toparmız edil bir maşgala ýaly. Şu maşgalany bize muğullum gurup berdi. Henide bugüne çenli okan muğullumun elini okan taliplerimizin hemmesi edil doğan ýaly. Birek-birek üstünlüğünü begenip bilmek, şahatlygyna goşulşmak, ähli boýsunjuny, durmuşdaky wakalaryny bölüşmek bize däp bolup galy. Öz bile okan ýollaşlaryň bilen, bile işleýän ýollaşlaryň bilen adam hökmüne gatnaşygyň ilkinji kerpijini şo ýerde goýmalygyny muğullum bize öwretdi. Gaçan adam başka biriniň üstünlüğünü begenip bilen ýagdaýyny ol beýik adamdygyny düşünürdi. Hakykatdan şu wagta çenli ýollaşlarymyzyň guwanjyny goşulanmak, begenjini paýlaşmak biziň üçin däp bolup galy. Innen oturup pikir edýän, wagt geçýär.
Yugoşluk bilen halipalan ornuny biziň deňdoşlarymyz eýelep barýa kalar. Biziň üstümize şeýle bir borç ýüklenýär. Mugallimyň bize goýup giden terbiyesi, Sunwat mektebiniň terbiyesi. Demek biz soňky nesillere ilkinji etmeli zadyň ýollaşyň şatlygyny paýlaşmak, oň üstünligini gowanmakdygyny düşündirmeli, onuň gowy artistiň çykjakdygyny düşündirmeli. Artist demek ol adamlaryň iň inçe duýgularyny oýurup bilýän, hem onu öwrünen, hem onu ýüze çykarýan adam. Artist demek hemme hallarda adama düşünüp bilýän adam. Artist demek ol şatlygyny paýlaşyp bilýän adam. Ol ähli ahwalla adamlar kabul edip bilýän adam. Hormatly prezidentimiz biz üçin, Sunwat işgärler üçin, döredüjük işgärler üçin ulu aladalar edýär. Bize şular ýaly mümkinçilik döredip berýär. Şular ýaly halipalarymyz ýatlamaga mümkinçilikler ödüp berýär. Hormatly prezidentimiziň jany sag bolsun, ömrü uzak bolsun, il bähwitli, ýurt bähwitli alyp barýan işlerine rawaşlyklar ýaran bolsun. Medeniýetimiziň kemem sunwatymyzyň haqqy onnary, hormatly prezidentimiziň jany sag bolsun, ömrü uzak bolsun, il ýurt bähwitli tutýan tutumlary hemişe rawaç bolsun. Hergedek şu bina salama gelende, hergedek şu binaň ruhu hawasynyň demalýan wagtyň, hatda şu binaň gapdalynyň geçip barýakanam sen içinde nähiller bir mukaddes doýgu oýanýar. Sen öz mugallimyň ýanyna salama gelenýäli. Hemim şu ýerde okuyan taliplere gözüň idýär. Hormatly prezidentimiziň ine şu wagtky talip ýaşlara, teatr uğruna gadamatan talip ýaşlara edýän uly ynamyndan nişan. Şu wagtky taliplaryň zamanasy şeýle bagtyar zamana. Şu wagtky teatr uğruna okuyan taliplaryň özleriniň ömürlerine, ýaşlyk döwrüne şeýle ajaýyp zamana. Turwaşdan halipa şägirdlik ýoluny dikeldenlik üçin, teatr halipalarymyza goýýan çäksiz hormat üçin, şu owadan zamanamyzda, ajaýyp döwrümizde teatr sunwatyna goýýan tarpas üçin, biziň üçin döredýän ähli mümkinçilikler üçin, gahrman arkadagymyzyň jany sag bolsun, ömrü uzak bolsun, tutýan belent maksatlary hemişe diňe rawaşlyklara beslensin.